Hürmetli vatandaşım, bugünkü leksiyamızı başlayımız. Leksiyada Sıdıkacı Rozi, Washington'dan sözleyimiz. Taladı bugün yağmur yağıvatıdı. Yaxşı havaga çıkanmay kaldık, şoňa öýnüň içinde sözleşke mecbur boldyk. Bugünkü başlaýdygan leksiyamyzyň mawzusy mundak. 15 ýyldan biri Juňgu gumran boludy dep kelewatkan Jang Jadön ýana bu gatem Juňgu gumran boludy dedi. Mawzula habar 2-nji aýyň 22-nji güni küzetkiçi Tor betide elan kılındı. Habar mundak başlandı. 15 yıl öttü. Jang Jadön zerikmey, terikmey, Juňgu gumran boludy diýen bu hukumny tergip kılıp geldi. Jang Jadön Juňgu Tor abonentlarynyň mesxeresine mo uçurap geldi. Nopuzluk erbab törde olturguçi Jang Jadönga okşaş ýoşurun köreş sepede ola köreşlerine mo kılıp geldi. 2016 yılı Jang Jadön yani oturgu çıkıp ötken yıllağı seliş tuğanda o yani Jang Jadön bu yeni bir yılda tezrak burunrak yetip geldi. Lekin bu katım o Juňgu gumran boludy diýdigan naziriyesiga yeni bir çek. Yani yerim yıl içinde Juňgu gumran boludy diýen çekni koydu. Forbes journalynyň Tor betide 2-nji aýynyň 21-nji güni elan kılgan makalasida Jang Jadön äpendi asaslyk hujum objekti kılıp Xitay halyk puluny tallap aldy. Taşky privat dogrusyda gap açkanda Jang Jadön äpendi katma-kat ensizlikke düşüp kalganlygyny ýoşarmady. Jang Jadön mundak hesaplady. Muşu aýynyň 26-27-nji günleri eçiledigan 20 döwlet güroýunyň maliýe ministrleri bilen Merkezi Banka başlyklarynyň ýygyny Juňgu üçin eýtkanda halyk puluny kutguzyp kaladygan eň ahyrky pursat bolup kalady. Demek Jang Jadön äpendi bu sözü arkaly Juňgu hökümetine naýda togry niýetde turup akıl körüstüp samimilik bilen hitap kılawatydy. Bu pursat halyk puluny kutguzyp kaladygan eň ahyrky pursat bolup kalady. Uşlap alalmasa ýa-ki bu pursatny tutup alalmasa, agar bu pursatny çyň tutup kalalmasa, Juňgu pul, iqtisat, pul muamele sistemisi bütünley gumran boludygan vaziyetge duç keldi. Tüwendi biz Jang Jadön äpendi yazgan makalalynyň toluk teksti bilen tanyşyp çykymyz, hörmetlik vatandaşlar. 2-nji aýynyň 26-27-nji günleri 2 gün Juňgunyň Şanhay şäherinde 20 döwlet güroýunyň maliýe ministrleri we Merkezi Bankalarynyň banky başlyklarynyň ýygyny çakaryldy. Bu gatym ýygyň belki Juňgu halyk puluny renminbini kutguzyp kaladygan eň ahyrky pursat bolup kalady. 20 döwlet güroýunyň bu gatymky ýygynga sahyphan döwlet orundy Juňguny tallap eliş. Dastlapki maksady Juňgunyň terakkiýatyny körüstüş we ony etirap kılışny kolga keltiriş. Juňguny tallap eliş 20 döwlet güroýy onuň terakkiýatyny we bu terakkiýatny etirap kılışny kolga keltiriş. Ol Kutsi gazetiniň sözü bilen aýtkanda, dünýäwi iqtisad terakkiýatynyň ýeni ändezesi net tonuşduruş dep atalatdy. Iş bugünkü ýetip gelgende Juňgunyň iqtisady täwrenip, leňşep kaldy. Onuň pul muamele sistemisi çak-çekiden bösülip gitýärdi. Bunundan körüp algyly bolady ki, 20 döwlet güroýyga aza döwletleriniň hemmesi Beýjing hökümetiniň iqtisad meselelerini tüzütüp elişini ümit kılatdy. Şanhay şäherinde ötküzildigan 20 döwlet maliýe ministrleri ýygynydan başga 20 döwlet güroýunyň ýygyny Juňguda ötküzildi. Bu şu ýylyň ahyry 11-nji aýlarda ötküzildi. Hazır eçilip atgany
Şanxayda açılıb atqını 20 dövlət güroyunun maliyyə ministerlərinin yığını. Lekin qaraganda yığın qatnaşıdığan barlıq dövlətlər Cüngonu qutquzub qalıdığan bir parça layihəyə təyyarlıq qılğını yox. Bu Janjadın əpəndinin gepi. Xalq pulunu qutquzub qilish balki Beijingning hammadan muhim bir turlik halqılıq vazifasi bo'lib qolishi mumkin. Hammaga ma'lum bo'lgandek, xalq pulining yaqinqi bir necha oy ichida qadami qisqarib, oyig'i eg'irlashib qoldi. Diqqat vatandoshim, hammamizga ma'lum bo'lganidek, mushu bir necha oy ichida Xitoy xalq pulining, ya'ni renminbining qadami qisqarib, oyig'i eg'irlashib qoldi. Nurg'unlagan kishilar va shirkatlar kapitalni qachalab chet elga qochdi. Pul ayrıbaşlaşdan keladigan xatardan saqlanib qalmoqchi bo'ldi. Yoldaşlarning esida bo'lishi kerak, 12 o'tgan yil 12 oyning oxirida, 1 oyning mush oyning yilning 1 oyning boshlarida Xitoy puli biroqla 6 yuan 5 mo necha liga ko'tarilgan. Shu taraqqiyot bo'yicha to'r betkilarning faraz qilishi Xitoy puli 7 yuan, 1 dollarga 7 yuan tegishadigan saviyaga bir to'xtaydi deyishgan. Lekin Xitoy hukumati buni kontrol qilib oldi. Tuvanda yana so'zlaymiz.